Hudaý Taala aýdypdyr. Gaýyn belläň. Ey bennem, gaharyň gelip duqa, meni ýadyňa sal. Eger şuna riayet etseň, kıyamet gününe sen günahinden çüreyim, gaharyň gelip duqa seni ýady salaýyn diýipdir. Naqadar ulaqan olja, sen gaharyň gelip duqa, ay Hudaý üçin ýuwdynyň nide otur. Hudaý üçin ay bolýady şiddi. Meni Allah Azze ve Celle qaharym gelip duqa ay bolýady diýip sen ýadyma salaýyn diýipdir. Baý gapysy dolup durar bedewden, garyba minmäni eşek tapylmaz. Bir gyz ýa-da oglan ýalňyşsa birden, gıybatdan girmäni deşik tapylmaz. Bir adam düýdansyz düşüp bir derde, işi düşüp barsa pully namarda, namar arsyz bolar, geldi berter. Kömek soramana işik tapylmaz. Uzadan ýerine yetmese eliň, silamazlar seni şonu berk bilin. Asmandan gelmese ozal ırsalyň, ýerde alçyk opçak aşyk tapylmaz. Hemmäniň başynda bardyr bir ölüm, sila, söý, hormatla ynjytma göwün. Iň soňky pursatda sowrulsa demiň, ak bizden başga eşik tapylmaz. Dost näde? Bu ne mulfan? Üstadım bana nok ha? Neymiş soğuşum neymiş? Neymiş etperfun? Yok da dost sen iPhone aldım da ya. 13 Pro aldım ha dost. iPhone alın? Ahir aldım. iPhone için şu yaqda yaşamak diyen. Mene begin yan? Neyme öyle şu yaqda yaşamak diyen. Ene de 13 Pro alıp şu yaqda geldim da. 15 Pro alan orsama yaprak takıp gelirdim o. Marda babıçki bünyan olanlar Türkiye'ye velosiped bünyan diyen mi? Te felicito que bien actúas. Ecesi üçün kalorisi kesip bilmeyenler, süygüsü üçün elini kesmet yediyen mi? Näme diýär? Oğlumdan kısıkan ýeren var. Men ýanca berdim sana bäs. Beşmetden oğlum önemli ýaly. Berdim ýanca. Çekiyim. Beşmet önemli men. Ne bolacak? Ormanda bir zaten. Ne var? Men pulum ýok. Ne bolacak? Ezema men. Ne bolacak ormanda? Sen pulun var ha, men pulum ýok ýa men kiçe. Beşmet çykyraýdy. Sen ýaly çağalar ejesini ekleýär. Ay böyle. Ertir men seni moyka işe saljak. Öwrenörsiň. Yok men ýumana bilen moýaja men hem heleýär. Ýur ýa. Näme moykada heleyler işleýärmi? Kız işler. Heleyler işlär ok moykada. Ece erkek ol beşmetdir. Aman. Heley olsaň beşmetdir. Namseday. Hı? Beşmetdir. Nemetçe ormanda. Ajan. Oğlanlardan 50 man kart sorasam, beribelen oklara ya, kıyızlar 1000 man sorasa, şeyle verip koy veriyorsunuz ha ya. Değil mi? Canım Turayda yatmayda. Akşamım yatırmadım oğul yatırmadım. Ecem canıttı bar marketten Ecem'e banan getirip berey. Sen içeňem bar, kakın Türkiýeden berdiň banan ýan bolup dur. Ecem'in ayağı ağır yara bar kömege de. Etçekkä? Ne üçün edecekler? Bu döwürde adama kömek eder ýalmy? Vay men sana Ecem'e kömek etti yani. Hatta senem bilýärmi ejeň adam däligini? Streng. Sıptırsam doğum sıpıyor. Sıptırsam ateş gidiyor. Durun sıktırma. Leva ateş. Sıktırma. Sıktırma. Ayık sıptı leva ateş sıptı kasabede.
Kakan mı oluyor mu seni? Owo. Davay. Bir adam alırın. Alırım ya. Doran davay mı? Aşkım beni niçin seviyorsun? İç güzelliğini seviyorum. Peki sen benim neyini seviyorsun? Aşkım ben senin ruhunu seviyorum. Ruhun doyuruyor. Canımsın. Leylu. Canım. Ne hemen akarım şiriyana? Sen halen nakarım şiriyen. Ne hali yana kalma? Hava. Ne yapsın du kol kavradın yermedin? Ben için beydiyim. Bir hali yana akarım seni. Nira varayım? Gel Ceyal, bir mut. Alo. Alo. İlkece. Mehribanım. Aytdım ben sana uydu atım can etmeye tip ayarım mı? İşte. Kim bilir öyle şey? Ecem bilen. İlkece bayinen bilen. Salamay değil mi? Sana salamay demeydim. Ece, akşam aylayan. Ne de bayinen ona desteksen.